Türkmenistanyň Lewap welaýatyna Özbegistanyň wekiliýeti tapar edip, munyň çäklerinde sol sanda ozalky özbek awtoritar prezidenti Islam Kerimowyň dogulun gününi gabat, onuň Türkmenabatdaky ýadygärligine gül destelerini hem goýmak planlaşdyrylýar. Şu gün ýagny 31-nji ýanwarda ýer saat 6-larda Farab Serhet geçelgesinde Özbek wekiliýetiniň gysgaly COVID-19 testleri alındy. Olar 30 töweregi adam. Adatça daşary ýurtlylar 21 gün karantinde saklanmaly bolsalar, olar testden soň 3 awtobusdan ibaret kerwen bilen Türkmenabada uğradylar. Diýip gumrukçylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ol tutuş giýje Serhet geçelgesinde uly taýýarlyk işleriniň geçirilendigini, şeýle-de delegasiýaly kerweniň päsgelçiliksiz Türkmenabada asmagy üçin Farab köprüsiniň hem yerli ilady üçin ýapylandygyny aýtdy. Yerli habarçylarymyz Özbek wekiliýetiniň taparynyň öň ýany 3 güniň dowamında Lewabyň dolandyrys merkezi Türkmenabadda hem giň gerimli, sol sandy büdjetçileriň hem mejburi gatnaşdyrylmagynda ýowarlaryň geçirilendigini bellediler. Yerli häkimetler ýaşaýjylara delegasiýanyň gözüne görünmeli däl etdiler. Munyň bilen baglykda şäheriň iň iri gök wagdary hem ýeşenme gününden bäri ýapykdyr. Şäheriň iri ýollary hem petiklendi. Türkmenabadyň esasy köçeleriniň ähli çatyrygynda polisiýa gözegçilik edýär. Jemgyýetçilik transport hereketi çäklendirildi. Hususy sürüjilere umuman köçelere çykmak gadagan edildi. Diýip yerli ýaşaýjylaryň biri Türkmenabadyň 31-nji ýanwardaky ýagdaýyny suratlandyrdy. Özbek wekiliýetiniň Türkmenistana edýän sapary, şeýle-de onuň gün tertibi barada 31-nji ýanwarda yerli wagt bilen ikindini çelini ýurduň resmi mediasynda hiç hili maglumat berilmedi. Bu barada Türkmen Daşary işleri ministrliginiň web saýtynda hem hiç hili maglumat ýok. Emma Azatlyň Türkmenabadyň häkimligindäki bir çeşmesi taparyň çäklerinde delegasiýanyň bir näçe medeni detga baryp görmegine garaşylýandygyny, şeýle-de Türkmenabadda Özbegistan tarapyndan gurulyp ulanylmagy berilmeli 2 zawodyň düýbüni tutuş dawrasynyň hem geçirilmegine garaşylýandygyny aýtdy. Howpsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasyzlygyny soran çeşme Özbegistanyň ilkinji prezidenti Islam Kerimowyň ýadygärligine hem gül destelerini goýmak çäresiniň gözüňünde tutulýandygyny nyktady. Ol munyň Kerimowyň dogulun gününe gabat gurnalandygyny hem sözüne goşdy. Özbegistanyň ozalky awtoritar lideri Kerimow 1938-nji ýylyň 30-njy ýanwarynda dogulupdy. Ol garasyz Özbegistanyň ilkinji prezidenti bolup, häkimeti döwründe adam hukuklaryny berkdepelemekde, söz, din, metbuat azatlyklaryny çäklendirmekde, öz siýasy garşydaşlaryna batys etmekde tanqidlandy. Ol häkimeti 2016-njy ýylyň sentýabrynda 78 ýaşynda aradan çykýança, ýagny 25 ýyl töweregi öz elinde saklady. 2017-nji ýylda Türkmenabadda iki ýurduň prezidentleriniň hem gatnaşmagynda onuň ýadygärligi we adyny göterýän köçe açyldy. Azatlyň Türkmenabadyň häkimligindäki çeşmesi Özbek delegasiýasyny garşylamak üçin prezidentiň ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň hem Türkmenabada gelmegine garaşylandygyny, emma näbeli sebäplere görä onuň soňky pursat ýatyrlandygyny sözüne goşdy. Ýatlatsak mundan 2 hepde töweregi ozalky Berdimuhammedowyň ýol başçylygyndaky Türkmen wekiliýeti Taşkentde saparda bolup, prezident Şawkat Mirziýoýew bilen hem gepleşikleri geçiripdi. Türkmenabadyň häkimligindäki çeşmämiz häzirki saparyň geçen sentýabryň aýagynda Lewap welaýatynyň wekilçilikli toparynyň Özbegistanyň Bukhara regionuna we Daşowyň delegasiýasynyň Demirazykdaky goňşy döwletiň Harezm sebitine eden saparyna garşylykly jogap hökmünde geçirilýändigini aýtdy. Saparyň dowamynda goňşy ýurduň delegasiýasynyň Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbekleriň ýagdaýyny, olaryň %100 bolýan meselelerini gozgap-gozgamajykdygy aýdyň däl. Azatlyk radiosy ýurduň Daşowy we Lewap sebitlerinde ýaşaýan etnik özbekleriň pasport almakdaky kynçylyklary, işe ýerleşmekde duş bolýan meseleleri, şeýle-de özbek dilinde bilim berýän mektepleriň we metbuatyň ýokdugy barada habar berip gelýär. Şu günler Mary welaýatynda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işärleri dindarlara gözegçiligi gaýtadan güýçlendirdiler. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä, howpsuzlyk işärleri öňünde dini mazmunly kitap saklamakda guman edilýän we namaz okuyan adamlary MHM-nyň edarasyna çagyryp soraw çekýärler. Olar maňa kim wagt edýär, kim hökümeti garşy gurrunlar edýär, kim namaz okumagy öwredýär diýen sorawlar berdiler.
Dip soro çekilen namaz okuyan marly ýaşaýjylaryň biri 27 ýanwarda habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Soro çekilen adamlaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, olar özleriniň näme sebäpden Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň edarasyna çağırlandyklaryny sorandy. Howpsuzlyk işgärleri olaryň atlarynyň gara sanawa goşulandygyny aýdýar. Biz olardan näme sebäpden bizi gara sanawa goşandyklaryny soradyk. Sonda MHM-niň işgärleri geçen ýylyň tomsunda siziň öýleriňizi döküp soragy çekenimizde "Wahabist bolmasaňyz arak içiň" diýdik. Sizim içmediňiz. Şol sebäpli siz gara sanawa goşuldyňyz diýdiler. Men indi bularyň gözünde wahabist bolup duryn. Dip marly ýaşaýjy bellidi. Ýatlasak geçen ýylyň iýulynda Azatlygyň Mary we Lewap vilayatlary habarçylary Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň öýünde dini mazmunly kitap saklamakda guman edilýän adamlaryň öýlerini dökýändigini we olary soragy çekýändigini habar beripdiler. Şonda habarçylarymyz MHM-niň ýerli edaralarynyň işgärleriniň dindar we namazhon hasaplanýan adamlaryň öýlerinde Gurhandan başga dini kitabyň saklanylmazlygyny talap edýändigini aýdypdylar. Habarçylarymyz MHM-niň edarasyna çağırılan adamlaryň ençemesiniň özlerini hödürlenen aragy içmekden ýüzegirendiklerini hem gurrun beripdiler. Häzirki wagt gaýtadan soragy çekilýän bu adamlar Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan özleriniň suraty düşürilendigini hem aýtdylar. Şeýle-de olar MHM-niň işgärleriniň öz öýlerini hem barýandygyny we maşgala agzalarynyň nähili kitaplary hem-de näçe wagt namaz okuýandyklary bilen gyzyklanýandyklaryny hem bellediler. Azatlyk baýdylanlar barada MHM-niň Mardaky edarasy we Marynyň polisiýa müdürligi bilen habarlaşyp goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň hökümeti din azatlygyna gözegçilik edýän halkara hukuk toparlary tarapyndan ýurt raýatlarynyň din azatlyklaryny berip çäklendirmekde tanqid edilýär. Häkimetler ýurtda dindar hasaplanýan adamlara garşy basyşlary wagtal güýçlendirýär. Geçen ýylyň martynda Azatlygyň Mardaky habarçysy türkmen häkimetleriniň baş meçhide baryp Miraç gijesinde ýagşy dilek edýän ýaşaýjylary kowandygyny habar berdi. Sebitin ähli ýerinden diýen ýaly gelen adamlar hiç kime päsgel bermän meçhidin daşky diwarlaryna gaplanyp töwerekdäki oturguşlarda oturup doga okuýardylar diýip habarçymyz aýdypdy. Dünýäwi Türkmenistanyň baş kanununda raýatlaryň din azatlyklaryna kepil geçilýär. Ýöne iş ýüzünde dürli dinleriň wekilleri şol sanda musulman ynanjyna eýerýän adamlar özleriniň häkimetler tarapyndan ýanylýandyklaryny aýdýarlar. Synçlaryň ençemesi döwlet gözegçiligindäki dindarlar bilen beýlekleriň arasynda uly tapawut goýulýandygyny we ýurtda çuň ornan şahsiýet kultuny goldaýan dindarlara artykmaçlyk berilýändigini aýdýar. Türkmenistan tosaklaryň sany boýunça iň ýokary görkezejili dünýä ýurtlarynyň arasyna düşdi. Türkmenler boýunça bütün dünýä hatawatyna görä Türkmenistanda ýurdun ilatynyň her 100 000 adamyna 576 tosak düşýär. Bu dünýädäki 3-nji uly görkezeji. World Prison Brief täze hatawatyna görä türme ilaty iň köp bolan ýurtlaryň arasynda birinji ýerde Birleşen Ştatlar durýar. Bu ýurtda umumy ilatyň her 100 000 adamy nokta nazaryndan tosaklaryň sany 629 adam diýilip görkezilýär. Ondan soň Ruanda 580 adam, 3-nji ýerde Türkmenistan 576 adam diýilip görkezilýär. Ondan soň El Salvador, Kuba, Palau, Inglis Virgin adalary, Panama görkezilýär. Bu çaklama belli bir döwre degişli bolup ilatyň we türmelerdäki tosaklaryň arasyndaky sanynyň gatnaşygyny esaslanýar. Hatawaty Türkmenistanyň ilaty 6.080.000 adam, ýurdun türmelerindäki tosaklaryň sany bolsa 35.000 adam diýilip görkezilýär. Bu sanlar 2021-nji ýyla degişli diýilip öňe deňişdirmek üçin halkara guramanyň beren maglumatlaryna görä Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynda tosaklaryň sany Türkmenistanyňkydan epesli görkezilýär. Gazagstanda ilat sanynyň her 100 000 adama 177 tosak, Kyrgyzstanda 161, Täjikistanda 83 we Özbekistanda 68 tosak bar. Türkmenistan türmelerde saklanýanlaryň derine wagtyndakylaryň we boşadylanlaryň sany barada onlar şelbäri resmi maglumatlary çap etmeýär. Geçen ýylyň fevral aýynda Merkezi Aziýa boýunça pikir öwreniş merkezi türkmen türmelerinde häzirki wagtda 35 000 töweregi tutsagyň bardygyny habar berdi. Azatlygyň çeşmelerine görä häzirki wagtda türkmen türmelerinde saklanýan tutsaklaryň sany 51 000 adamdan köp bolmagy çak edilýär. Şeýle hem Türkmenistanyň ilaty baradaky hakyky sanlar soňra gastynda galýar. Azatlygyň ygtybarly çeşmeleri Türkmenistanyň ilatynyň 3 millionyň azdygyny öňe sürýärler. Çeşmelerimizin sanlary hakyky ýagdaý görkezýän bolsa türkmen türmelerindäki tutsaklaryň sany World Prison Brief halkara hatawatynda berilen sanlardan hat ýokary bolup biler.
Adam hukuklaryny goraýjylaryň çağırışlaryna garamazdan türkmen türmeleri halkara guramalarının we gararsız synçylaryň baryp bilmeýän yer bolup galýar. Halkara adam hukuklary guramalarının hatawatlaryna göre Türkmenistan gynamaları giňden ulanýan ýurtlaryň biri hataplanýar. Tutsaglaryň zor bilen ýitirim bolmagy meselesi hem çözülmän galýar. Adatlyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň türmelerinde tutsaglaryň agyr gynamalary tedawar edilýändigini birnäçe habar berdiler. Öňkü tutsaglaryň başdan geçirenlerini gürrüň bermegine göre Türkmenistanyň türmeleri ýowuz şertleri türme işgärleri bolsa aýratyn zalymlygy bilen tapawutlanýar. Türkmenistan adlı opozisiyon YouTube kanalında çap edilen video söhbetdeşlikde öňkü tutsag Ağa Tabay Gurban Türkmenistanyň türmelerinde baştan geçiren uzak tutsaglygy barada jekmejek görüň berýär. Erti ýerden 7-de padyon berýär turmady, iýje 10 metreden dik durup geçmeli. Oturmak wapşa gadagan. 5 minut oturan bile aýtaly. Sen kabadadan çykaryp itgenjen ýalyk ýenişýärler. Adam gözünün oduny alyp oturmany dokun satana. Ýürege de oturmany. Ýa-da oturdum görteli adetleri garzokdan 5 minutdan öýle-beýle pasly goýdy gerek bolýar. Diýip öňkü tutsag aýdýar. Ağa Tabay Gurban 4 ýyl mundan ozal tamamlan tutsaglygynyň bir bölegini Abdüşşükur ady bilen tanalýan Türkmen awadyň türmesinde geçiripdir. Şäheriň çäginde yerleşýän bu tutsakxana ýurdun ýowuz şertli türmeleriniň biri hataplanýar. Bir gün 5-6 aýda üstüne geçipdir, Abdüşşükur doktorymyzda bir ýaşly bardy, Meradaga diýip. Pakir ýaşam uly 60-dan geçen ýarowsy adam boladym. Şunu bariýadan geldik, ýarowsy bolup türgün çalşak bilen 1 sekund oturtdy. Şu oturan görüp 9 adam çykyp taşardy. Ýaman elaget gurdular da 2 saatda. Şu oturan için hem meni jyra çekbersen diýdi. 2 taş şkolkaly koýkalarym ýaşlyna ýatyrdylar. 2 saatda şkolka berip ýaşlyny göterip oturun diýdiler. Bir kanuny laýyk gelýär zatda gitgen işte. Diýip Ağa Tabay Gurban Türkmenistan adlı opozisiyon YouTube kanalynyň çap eden videosunda görüň berýär. Adam hukuklary boýunça halkara ýygnaklarynda türkmen resmiýleri türkmen türmelerindäki tutsaglaryň gynalmaýanlygyny we olara ýygyderli iýmet we lukmançylyk kömeginiň berilýändigini öňe sürýärler. World Prison Brief hatawatynda dünýäde 10.770.000 gowrak adamyň türmelerde saklanýanlygy, olaryň arasynda iş ketilenleriň ýa-da suwtdan öňde sapky tutsaglykda saklanýanlaryň görkezilýändigi aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde de hatawata göre polisiýa daralarynda saklanýan we ýitirim bolan tutsaglar neşir edilen maglumatlara goşulmaýar. Şonuň üçin tutsaglaryň umumy sany 10.770.000 adamdan geçýär we 11,5 milliondan köp bolup bilýär diýilip hatawatda aýdylýar.